Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Seleke rajulani mefazatan ahaduhuma abid wal ahar bihi rahak. Bir wagt iki adam ýoldaş bolup ýola düşüpdirler, geçenki ummatda. Biri beter takwa adammyş, biri gowy adammyş, biri dininde günä-sogap çalarakmyş. Ybadatynda gaýym dämiş. Uzak bir düz, bir kebir, bir çöl meýdana gitmeli bolupdyrlar. Başga bir şähere gitmeli, arada bir uzak çöl bar bolmaly. Feataşel abid hatta sakata. Uzak çölden barýarkalar, şu bir depeleň gapdalynda ýaňky gowy adam, takwa adam lähläp, suwsap, tebsiräp, özünden gidip ýykylýar diýipdir. Ýykyldy diýipdir. Ol dini gaýym, abyt adam ol ýykyldy indi. Suwsap ýykyldy. Ol o biri bar kän takwa däl-de. Oň boýundan gysyrylja bir gabatja ýerinde birje içerimjik suw bar. Gum-gumaň içindäki suw ýanjak-da. Azajyk galypdyr onda-da. Fejeale sahibuhu ýanzur ileýh we huwe sariýa. Oň ol ýanyndaky ýoldaşy ýaňky sofyny gowy adamy gözläp Eý, ýoldaşym ýykylda meň diýip, şoň ýüzüni gözläp durupdyr. Oňam aýdypdyr. La in mate hadal abdu salih ataşan we ma'i ma la asabtu min Allahi taala haýran. Suwuny eline alypdyr. Şo ýaňy suwsuz ýykylan gowy adamyň ýüzüni gözläp, Men suw bermesem muňa, bir-de suwsuzlykdan ölse, kyýamadym zyr boş bolar meň diýipdir. We in sakaýtuhu ma la amuten. Bijaz bir içerim suwumyň üstüne guýsam ýa içirsem, onda-da hökmän men öljek, näme etsemkam diýip şoň ýüzüni gözläp durupdyr-da. Ýol uzakdygyny bilýär häzir. Fetewekkele alallahi azze we celle. Fetewekkele alallahi azze we celle. Tewekkül Allaha şu suw şuňa berjek diýip çykaryp agzyna guýupdyr-da ýaňkaw adam. Bireme hala gelip-de gaýtadan ugrapdyrlar. Tä düz meýdany ahyry şähere ölmäni ýetipdirler, horluk bilen. We ikisi-de dünýeden geçdi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdýar, kyýamatda şu ikisiniň boljak ýagdaýyny aýdaýyn diýýär. Feýukafu ellezî bihi rahak ýewmel kyýame lil hisab feýu'meru bihi ilen nar. Kyýamatda boljak şu diýipdir. Ol ýaňky suw guýdy, dini-de zordandy. Mahşer meýdanynda hesap-kitap ediljek, sogaby gaty az geljek we ony jähenneme mahkum ediljek, jähenneme gaşyn sürüljek diýipdir. Ohm perişdeler alyp barýarka, feýeral abid, feýekulu ýa fulan ema ta'rifuni? Ohm alyp barýarkalar, ol üstüne suw guýulan, ol gowy adamy ýolda görjek. Heý, meni tanymaýaňmy sen diýjek. Onda sen ol düz meýdanda maňa bir içerim suw berenmi sen diýjek. Hawa men diýjek. Feýekulu lil melaiketi kifu. Bärki gowy adam, çyn hudaýy adamyşdykda. Daşy gowy, içi daşyndan gowrak, çyn gowy adammyş-da. Perişdelere duruň diýjek. Beýleräk geçip, Ýekif we ýed'u Rabbehu ýaňky gowy adam Allany çagyrjak, Ýa Rabbi, kad ta'rifu ýedehu indi we keýfe äserani ala nefsih. Ýa Rabbi, hebli! Hudaýa şu maňa haýyr ýetirdi özüň gowy bilýäň, Hudaýa senden şuny dileýän meniň üçin ber şuny diýjek. Feýekulu azze we jelle huwe leke şo seňki bolsun elinden tutda jennete alla bar diýjek. Feýehuzu biýedihi feýudhiluhu el jenneh elinden tutup ikisi bileje jennete girjek diýýär. Her musulmanyň şefaaty bar diýýärler şu jemaat.